Salam, ilki şu soragy çözeli. Log x 49 2 diýýär. Logaritmede şun ýaly bir zat-da. Şu x-i şu tarapa alan wagtyň şun ýaly bolýar-da. 49 deňdir x kwadrat bolýar. Ýagny şu logyň aşagyndaky san şu bärik tarapa ok deň deňligiň deňdiriň beýle tarapyna oklaňda e, obyçny san bolýar. Onsoň o bärdäki duran sanam oň derejesi bolup galýar-da. Nämäň kwadraty 9-a deň? 7-iň kwadraty. 7-iň kwadraty 9-a deň. Şonuň üçin x 7 boldy. X 7 boldy. Menä size, e, ýagny çözüm kümämiz 7 boldy. Menä size başga bir zady düşündireýin häzir ikinji soragda bar bu. E, log x diýeli. Onsoň bärem işte bir, bir san bolsun. Şörem nol bolsun-da. Şu sany bilemzok diýeli. Şu x hem işte minusam bolmasyn, nolam bolmasyn, bir plus, ýagny pozitiw saýy diýeli. Şuny şörik geçiren wagtymyz näme bolýar? Ne şördäki boşlugy şeýle boş goýdum. Deňdir. X üsti 0 bir zada deň. Şu pozitiw sanyň 0-njy derejesi 1 bolýar. Deňdir 1. Ýagny asyl şöri 1 eken düşdi. Hani şörik 0 goýsagam, şöri 1 çykýar-da. Ýöne şöri pozitiw san olmak kaýdyla. Onsoň şörik hem minus berip göreli. Hani şu jogaby minus berip göreli. Onda nähili bolýarka? Log diýeli x şöyle bir zatlar. Şöyle minus 1 diýjekde. Şulam pozitiw san diýeli. Indi me şu nädir deňdiriň sag tarapyna geçiremizde şöyle şeýle boşluk goýaly. E, x üsti minus 1 bolýar. Bu näme diýmek? Ýani e, üstel derejelerde gören bolmaly siz. E, 1 bölmek x diýmek. Minus sanmy? Ýok. Çünki x-iň özi pozitiw san. Bar x-e 7 diýeli, şu 1 bölmek 7 bolýar. Şu x-e 7 diýsek, şu 1 bölmek 7. X-e 3 diýeli, şu 1 bölmek 3 bolýar. Şu ýagny şöri pozitiw san olduğu sürece şöri minusam bolsa, şöri minus bolanok. Düşdi ýagny şu häzir ikinji soragda şu peýdaly bolýar, işimize ýaraýjak. Jogaby 7. Sebäbi x beýle geçireňde kwadrat bolup geçýär. Ýagny şu sanyň aşagyna gelýär. Nämäň kwadraty? 49 7-iň kwadraty.